Senin mertebene senin sarpaňa. Hemişe höwesli haridar bolup, senin mertebenden, senin sarpaňdan men göreli alym ýokmuşman. Belki de taryhy nazar aýlasam, mugallim sözünden uly sözi ýokdur. Käfetlere belek gözler aýlasam, mugallim gözünden iti gözi ýokdur. Yüreklerde arzu baryn döredip, neçe kyn bolsa da dödüp janyna, basgança götürüp barýa, bilimlerin belen merdivanyna. Kete gyzylgyran güller ýäseni, ýamaňlaýda goýýa gasyny ýylar, öz gözüniň alyndan uçurulmaly garabol. Sen ene, sen ata, sen mehriban dost, ömürlük minnetdar sana. Dünya durduğunça yolloş mugallim, dünyadan ziyada sevgi var side.